Türkmen alabaýynyň bayram münasibetli Akbudu etrawynyň Magtumly Daýhan birleşigini şäherinde ýerleşýän Türkmen alabaýytları hojuluk jemgyýetinde aýdym sazy dawra geçirildi. Bu giň gowrumly geçirilen dawra welaýet we etrap häkimlikleriniň jemgyýetçilik guramalynyň wekilleri, hormatly prezidentimiziň döwlet silaglaryna eýe bolan atşynaslar we itşinaslar, durluk ýerde zähmet çekýän işgärler, şeýlekem yerli ýaşaýjylar gatnaşdylar. Dawra gatnaşan watandaşlarymyz erki bilen Türkmen alabaýlarynyň suratlaryny hemde milli gymmatlyklaryň sergisinde uluky sensin etdiler. Bagşy sadanlaryň ýerine ýetiren milli aýdym sazlary bolsa, olaryň ruhuny hasy bilendi götürdi. Dawra maksatly erki bilen Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyz hemde hormatly prezidentimiz arkadarly gahrman serdarymyzy, bugünkü dawra gatnaşan watandaşlarymyzy ýurdumyzda giňden medlenýän Türkmen alabaýynyň bayram bilen gutladylar. Soňra çykyşlarda Türkmen halkynyň wepadar dosty, ygtybary gorowçy taplanýan alabaýytlar barada Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyzyň Türkmen alabaýy adly kitabyna alabaý biziň watanymyzyň baýlygy, ol biziň ata-babalarymyzyň döredän milli gymmatlygy, onu gora saklamak, ähli ajaýyplygy bilen geljek nesillerimize ýetirmek biziň borjumyzdyr diýen ajaýyp feterlerini Türkmen tebigatynyň gudraty we merdana itşinaslaryň baý tejribeler esasynda kemale ýetirilen Türkmen alabaýynyň awray mertebesine berilýän münasip bahadygy dogrusundaky edilen gurulmalar buýsan şu ýaňlandy. Dawranyň ahyryna oňatlaşanlar döredilýän giň mümkinçilikler üçin Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyzy hemde hormatly prezidentimiz arkadary gahrman serdarymyza alkyş sözlerini beýan etdiler. Soňra Ahal Ulaýat häkimliginiň Ahal Ulaýat ýaşyr gurulmasynyň hemde medeniyet müdürlüğiniň bilerli olamagyny, welaýatyň Akbudu etrawynyň ýany şäherindäki medeniyet öýünde Türkmen alabaýy wepadardyr, batyrdyr atly aýdym saz dawra maksat geçirildi.